Eý, kuwwat gapylmaýa. Am, am. Men seň muşdagyň. Bir minut garaşaýda. Salowmaleýkim. Waleýkim. Gowy ýagdaýlar. Nämem diýdiň? A, men seň muşdagyň-aý. Hä, muşdakmy? Muşdagyň men. Men näme bileyim, başga zat diýip düşünip durun-aý. Öýde bar-a. Seň aýdymlaň menden başga diňleýän ýok. Şeýlemi? Bolmazam şeýle. Maňa ondan gowy kommentariý berýärler. Näme? Şeý diýýär, seň aýdymyňy diňlänimizden ýa Hudaýdan ker bolaýmak heniz dileýäs diýýär. Hakyky şol. Şeýle gerek. Onda ona bu günler täze aýdym çykaraňokmy? Wah, men täze aýdym çykarjak. Ine günde gözlegde. Hat internete seredip otyr, daşary ýurduň aýdymçylary ýatda fon. Aýdym çykarmasyny goýdular. Şolar aýdym çykaryp internete goýsalar, ýöremäkä men ýöredýän. Ýöne çykaranokda olar. Ýa, o zatlar hiç. Sen maňa goluň çekip beräý-dä. Aý ýöne Aý goluň çekip beräý-dä. Gaty kän gözledim men. Edip gören zadym-a dä, ýöne seretmän dur ýöne. Ýene beýle seret. Aňa diňe seret. Ha?